Mary vilayetinde çilimin bahası yeni gymmatladı. Sevitde iň ardan çilimin bir gutusy 140 manatdan we iň gymmat çilimin bir gutusy 700 manatdan bahalanýar. Döwlet dukanlarynda çilim däneläp satylyp başlandy. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçysy Marydan habar berýär. Şu gün Maryda iň ardan çilimin bir gutusy 140-160 manatdan we onuň dänesi bolsa 6 manatdan bahalanýar. İl arasında duty free çilimleri diýilip adlandyrylýan çilimleriň bahasy bolsa 500-700 manat aralygynda bahalanýar diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş bolan habarçy 23 sentýabrda gurrun berdi. Habarçy hususy dukanlardan çilim satyn almaga maddi mümkinçiligi bolmadyk adamlaryň döwlet dukanlaryna aýlanyp çilim gözleýändigini aýdýar. Ýöne ol çilimiň döwlet dukanlarynyň hemmesinde tapdyrmaýandygyny belläp, käbirinde olaryň däneläp satylyp başlanandygyny aýdýar. Indi hökümet dukanlarynda da çilimiň her bir dänesi 7-8 manatdan satylýar. Adamlar çilimsiz gaty kösenýär. Şu günler adamlar 1-2 däne çilim satyn alsa filtrlerini aýryp çekýärler. Köp adam 30-35 ýyl bäri çilim çekip gelýär. Olaryň arasynda çilimsizlikden syrkawlaýanlar hem bar diýip habarçy belledi. Türkmenistanda 2016-njy ýylyň martynda temmäki önümlerini Türkmenistanyň çägine getirmegiň we söwdasyny amala aşyrmagyň tertibi hakynda karar kabul edildi. Bu karara laýyklykda garamagynaky edara görnüşli taraplaryň üssü bilen çilimiň lomay we bölek satuw söwdasyny amala aşyrmagy, şeýle-de temmäki önümleriniň resmi bölek satuw bahalaryny ketgitlemäge diňe Türkmenistanyň söwda we daşary ykdysady aragatnaşyklar ministrligine ygtyýar berildi. Kararyň kabul edilmeginiň ideýany 2016-njy ýylda döwlet dukanlarynda ortaça 3 manatdan satylan çilimleriň bahasy soňky 4 ýylyň dowamında 10 esse gymmatlap 2020-nji ýylda 40 manada ýetdi. Şeýle-de ýurdun döwlet dukanlarynda çilimiň satuwy wagtal çäklendirildi. Munyň bilen bir wagtda hususy eýçilikdäki dukanlaryň köpüsinde çilimiň açaçan söwdasy dowam edýär. Döwlet dukanlarynda 30-40 manatdan satylýan çilimler hususiýetçilerde 60-70 manatdan bahalanýar. Ýurtda çilimiň söwdasynyň çäklendirilmegi we onuň bahasynyň ýygyderli gymmatlamagy çilim çekýän adamlary temmäki dolap ýa-da dürli otlary guradyp çekmäge mejbur edýär. Adatlyň habarçylary bu barada bir näçe ýyl bäri habar berip gelýärler. Saglyk hünärmenleri munyň çilimden has ýanlydygyny aýdýarlar. Adamlar çilime derek tut, maklura ýapragyny we dürli otlary guradyp çekýärler. Öňköp adamyň öýleriniň diwarlarynda gözden dilden gorasyn diýip ýüzärlik asylgy durýardy. Şu günleri bu köp öýde ýok. Sebäbi adamlar çilimiň ornuna ýüzärligi çekmeli bolandyklaryny aýdýarlar. Hatda olar dolamana gazet ýok diýip otlary okuw depderleriniň kagyzyna dolap çekýärler. Munyň ideýany adamlar öýkenim agyrýar diýip ýatýarlar ýa-da güýçli üsürüp başlaýarlar diýip marly habarçy aýtdy. Munyň bilen bir wagtda habarçy temmäkiden öndürilýän önümleriň şol sanda mahorkanyň we otlaryň bahasynyň hem ýygyderli gymmatlaýandygyny belleýär. Adamlar mundan bir näçe aý öň bazarlarda mahorkanyň 1 kilogramynyň 50 manatdan satylandygyny aýdýarlar. Häzir onuň bahasy 400 manada ýetdi. Ýöne onu hem tapyp bolmaýar diýip habarçy aýtdy. Maglumat üçin aýtsak 2020-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan başlap ýurtda iň pes aýlyk haky 870 manat möçöründe ketgitlenildi. Bu aralykda Marydan gowşan maglumatlara görä Sebitdäki adyk ýagdaý hem barha yaramazlaşýar. Maryda ir saat 8-de käte 9-da açylýan döwlet dukanlarynyň öňündäki nowatlar daňdan saat 4-de başlanýar.